Russiýaly wekil Awganystanyň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän etraplaryna Islam döwleti ekstremist topurynyň wehim salýanyny aýdýar. Russiýanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemişelik wekiliniň orunmasary Gennady Kuzmin 27 awgustda Howpsuzlyk Geňeşine eden çykyşyny Islam döwleti ekstremist topurynyň Awganystany güýçlenýändigini aýtdy. Kuzmin bu terrorçy topuryň düýüp agzalarynyň Awganystandaky umumy sanynyň 4000-den aşýanyny aýtdy. Islam döwletiniň jeňçileri geljekde Sowetdäki beýleki döwletleri aralaşmak üçin Awganystany jeň meýdanyna öwürmekde işçiň iş alyp barýarlar. Ýykynçy topuryň esasy düýüp düzme adyndan 4000 jeňçi bolup olar esasan Kunan we Nangarhar vilayatlaryna toplanan näip Russiýa wekil bu maganyň Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine çykyş etdi. Ol Awganystandaky Islam döwleti jeňçileri bilen bagly iň howply şertleriň Türkmenistan we Täjikistan bilen serhetleşýän Awgan etraplaryny wehim salýanyny aýtdy. Ol yerlerde Islam döwletine değişti jeňçileriň sany 1300 adam töweregine diýip Kuzmin belledi. Medpuat habarlaryna görä ýokary derejeli Russiýaly resmiler soňky bir ýylyň dowamyny garaşy döwletleriň arkalaşygyny agza döwletleriň Awgan serhedine alada bildirip geldi. 21-nji maýda Russiýanyň federal howpsuzlyk gurulunyň başlygy Aleksandr Bartnikov Täjikistana eden saparyndan soň Awganystanyň postsovet merkezade ýurtlary bilen serhetleşýän demirgazyk çäklerini Islam döwletiniň şahamçatyna degişli 5000 töweregi söwüşjüniň ýygynyna nunaýdyp serhet howpsuzlygynyň güýçlendirilmegine çağırış edipdi. Türkmen howpsuzlyk resmileri bu maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip köpçüliklerin habar serişçilerini resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.